Türkmenistan dünýäde demirgazy Koreýadan soň internete el ýeterlilik babatynda ikinji ýerde durýar. 2,5 milliarddan köp IP adresiň beklenlendigi bilinýän ýurdumyzda VPN ulanman hiç bir internet bilen baglanşykly bolan sahypalara girmek mümkin däl. Şol bir wagtyň özünde dünýäniň iň pestizlikdäki internetine eýe bolan Türkmenistanda ýekece internet üpjün edici ulgan bar we onuň hem bahalary daşary ýurtdaklaryň kasir edenine juda gymmaty deňelýär. Bu kemçilikler bilen baglanşykly azda kende bolsa-da halkyň internete girmek haklary boýunça talaplarynyň artmagy netijesinde mart aýynyň 1-den başlap internetiň tezliginiň 2 hesse ýokarlanjagyny jinayetçi topary degişli bolan käbir propaganda kanallary habar berdi. Bu görýän suratyňyz mart aýynyň 3-nde alındy. Wi-Fi'daky internetiň tezligini VPN ulanman ölçän ildeşimiz internetiň tezliginiň 2.30 megabit sekundda bolandygyny görkezýär. Emma VPN-i açandan soň internetiň tezligi 0.54 megabit sekunda düşýär. Ýagny internetiň tezligi 4-den 1-e düşýär. Bu tezlik bilen 100 megabayt möçberindäki bir faýly telefona indirmek üçin yarım saat töre wagt garaşmaly bolýar. Bu işi daşary ýurtlarda 10 sekundda amala aşyryp bolýar. Görnüşi ýaly aradaky tapawudy akyl bilen kabul etmek hem mümkin däl. Emma aradan 20 gün geçenden soň internetiň tezligi öňküsinden hem has peselipdir. Bu görýän suratyňyz aýyň 21-nde alınıpdyr. Bu gezek VPN ulanmasaňam tezligiň 0.70'lere çelli düşendigini görüp bilýäris. VPN-den soň bu tezlik ýene-de 4-den 1-e düşýär we internet ýok bilen baryň arasynda bir zatlar bolup galýar. Şol sebäpli Mar vilayet häkimliginiň öňünde etraplardan gelen 30 töweregi aýal maşgala Wi-Fi'ň çekmeýänligi sebäpli ýygnanyşyp dawa edipdirler. Şeýlelik bilen ýurtda näme üçin internetiň öňü beklenilýär diýilen soraglar halkyň arasynda öňküsinden has hem giňden ýaýrap başlady.